Liwap we Mary vilayetlerinde soğuk howdanlarynyň daşynda kenarlary berkitmek we beýleki ýer işleriniň uly depkinde alınıp barylmagy dowam edýär. Bu iki vilayetdäki habarçylarymyz Amudaryanyň we Garagun kanalynyň suwunyň joşmagy howpunyň saklanýanlygyny we ilatly ýerlere hem-de möhüm infrastruktura jethallarynyň işine hatar döredýänligini aýdarlar. Indi bir näçe gün bäri Liwap vilayetiniň çägininden geçen Amudaryanyň suwy hasy ýokurlanyp joşma howpuny güýçlendirdi. Bu arada habar berýän Liwapdaky korrespondentlerimiz bu aralykda Garagun kanalynyň kenarlary ýuwulup kanaldan Mara şäherine barýan suwuň çölüň içine akandygyny gürrüň berýärler. Garagun kanalynyň kenarlaryny berkitmek we suwuň daşmagynyň öňüni almak üçin Mara Liwapdan ýöreýti ulaglar hem agyr tehnika uradylypdyr. Şeýle-de Garagun kanalynyň kenaryna gum daşamak üçin ýöreýti gurulşyk iri kompaniýalardan ýüzlerçe uly ýük daşaýjy awtolawlary iberilipdir. Habarçymyz şu sebäpden Türkmenabad Mara aralygynda alınıp barýan ýol gurulşyk işleriniň saklanandygyny aýdýar. Her bir 50 kilometr aralıkta Türkmenabaddan Mara tarap asfalt düşölýär. Şol uly ýük taşaýjy awtolawlaryň hemmesi kömegi Garagun kanalyna iberilipdir. Bu ulaglar Mara vilayetiniň çägininden geçen Garagun kanalynyň kenarlaryny galdyrmak üçin gum taşaýar. Dip Liwapdaky habarçymyz ýol gurulşyk şirketiniň wekillerine talgylanyp gürrüň berýär. Mardaky habarçymyzyň sözlerine görä Garagun kanalynyň suwy mundan 10 gün çemesi öňkem joşupdy we daşyna gumyň içine akypdy. Şonda geçirilen çärelere garamazdan suwuň öňüni alyp bolmady we netijede Marda ençeme wagtlap içimlik suwy problemasy döredi. Kanalyň suwy Marynyň iri elektrostansiýasyna barýar. Bu uly infrastrukturanyň işi üçin suwuň ýetmezçiligi döredi. Su çölüň içine akan soň şol Mara giresekem uly enjamlary sogatmak üçin su barmady. Su üçinçiligi kanaldan doly üzüldi. Dip habarçymyz elektrostansiýanyň hünärmenlerine talgylanyp gürrüň berdi. 3 fevralda prezident Serdar Berdimuhamedow Garagun kanalynyň kenarlaryny berkitmek boýunça birnäçe tapşyryk beripdi. Bu aralykda Mary vilayetiniň özünde ähli edaralardan şol sanda hususy hojalyklardan ýük taşaýjy awtolawlar we agyr tehnika jogjukly stansiýasyna uradylýar. Şol ulaglar jogjukly demir ýol stansiýasyna otlar arkaly Ahal vilayetiniň Kaka Duşak Sarax etraplaryndan getirilen çagyl we iri daşlary ýükläp Garagun kanalynyň böwsen kenarlaryna eltýär. Daşlar kenary berkitmek we suwuň akymyny saklamak üçin ulanylýar. Bu ýerde geçirilen işlere gatnaşan bilermenler tehnikanyň ýetmezçiligi edýänligini aýdarlar. Tehnikanyň ýetmezçiligi edýänligi sebäpli vilayetiň kerpiç zawodlaryna gum taşıyan ýük ulaglaryny hem jozukly stansiýasyna uradýarlar. Orsiýetden täze tehnikanyň getirilmegine hem garaşylýar. Edara karhanalardan hem ýene-de iş güýjüni uradýarlar. Her gün jozukly stansiýasyna awtobusly hem otly mut işçi güýjüni getirýärler. Dip habarçymyz aýdýar. Suwuň joşmagynyň öňüni almak boýunça işler Marda geçen hepdeden bäri dowam edýär. Bu işleriň çäginde tas ähli döwlet edaralarynyň erkek işgärleriniň Türkmen galanyň 3 aja atly sebitine ýatymlyk uradylýanlygyny 3 fevralda habarçymyz gürrüň berdi. Azatlyk bilen gürrüňdeş bolan suw boýunça bilermenler suw howdanlarynyň ýagdaýyna olaryň düýbüniň kenar boýlarynyň arassalanmagyna degişli onlarça ýyllap çözülmän gelýän problemalaryň bardygyna öňe çekerler. Türkmenistanda suw joşmagy problemasynyň göremegi yerlik häkimetleriň şu günler alyp barýan çäreleri we hökümetiň meseleni çözmek üçin göz öňünde tutýan kararlary barada yerlik habar beriş serişdelerinde maglumat berilmeýär, bilermenleriň gatnaşmagyna diskussiýalar geçirilmeýär. Şeýle-de bolsa suw joşmagy howpuna duçar bolan Mary vilayetina soňky bir hepde goly wagtyň içinde Türkmenistanyň prezidenti 3 gezek baryp gaýtdy.